Salam mehribanjylar. Men sizi yol hareketinin käbir düzgünleri bilen tanış etmekçi. Avtomobil, otly, gemi, tegir we motor ýol ferişdelere ulug diýilýär. Bu uluglar howa, deňiz, gara we demir ýollar uluglardyr. Hani gelin ne bolsa, bu uluglar hemmemiz biletde öğrenelim. Gara ýollar uluglary avtomobil, avtobus, yük avtologlar, motor we tegirdir. Howa ýollar uluglary uçar we dik uçardyr. Deňiz ýollar uluglary türlü görnüşli gemiler we gaýykdyr. Demir ýollar uluglary otly, tramvay we metrodur. Siz gara ýollarda we piýada ýöräňizde ýol hereketiniň düzgünlerini berja etmeliňiz. Indi bolsa bu düzgünlere göz aýlalyk. Ine ýolagçy bolanyňyzda berja etmeli düzgünler. Avtologlary hökmany ýagdaýda sağ tarapyndan minmeliler. Howpsuzlygyňyz üçin avtologyň arka oturguçyna minmeliler. Avtologa mineniňizde hökman howpsuzlyk kemerini takmalydyr. Avtologa mineniňizde aýnadan ellerinizi çykarmaly däldir. Sürjüniň ünsün bölmeli üçin mümkin boldugundan sorag bermeliler, ýeriňizden turmaly däldir. Ýolda piýada ýöräňizde berja etmeli düzgünleri bilýäňizmi? Ine jogaby. Ýoluň beýleki tarapyna geçeniňizde ýol ışıkly düzgünleşdirme hereketini berja etmelidir. Gyzyl ışık ýanyna garaşmaly, ýaşyl ışık ýanyna bolsa ýoluň iki tarapyna da seredip geçmelidir. Ýöne ýoluň beýleki tarapyna geçeniňizde howpsuz piýada geçelgizinden geçmelidir. Durulýan ýerde duran avtoloklaryň öňünde we arkasynda mümkin boldugundan durmaly däldir. Elmydama piýada geçelgizinden ýöremelidir. Tigir söreňizde tigiriňizi seýilgäklerde we tigir ýollaryna howpsuz ýagdaýda sürmelidir. Tigir kaskasyny we diýil goraýjyny takmalydyr. Tigir söreňizde gündüz açyk renkli, gije bolsa ýagtylygy terpikdiriji eşikleri giýmelidir. Inejikler, siz bilen bir näçe peýdaly ýol hereketini öwrendik. Indi bolsa sizi ýollarda iň köp gabat gelýän belgiler bilen tanış etmekçi. Piýada geçelgesi belgisi. Ýollarda ýoluň beýleki tarapyna geçmek isleýän piýada geçelgelere görkezlen belgidir. Ýoluň beýleki tarapyna geçeniňizde hemmäňiz piýada geçelgesinden geçmelisiňiz. Çağalar belgisi. Mektebiň çäginde okuwçylaryň geçmek üçin görkezlen belgidir. Sizem mektebiňiziň çäginde ýoluň beýleki tarapyna geçeniňizde çağalar belgisiniň bar bolan ýerinden geçmelisiňiz. Diňe tigirli we mopedli herekete ihtiýar berilýär. Sizem tigiriňizi şu belginiň görkezlen ýerinde sürmelisiňiz. Mehribançylar, ýol hereketi düzgünleri hemmeler üçin möhümdir. Ýol hereketiniň talaplaryny berja edeliň, berja etmeýänlere duýduralyň. Ýol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy.